Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşda baqy tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyran Watan habarlary gepleşmeli. Şugun hormatly prezident bada Gurbanoğlu Berdimuhammedow haky tarabyna ýurdumyzdan o wetena toplumynyň öňümçilik düzüminiň üstüne ýetiren Senagatçylar Telekeşler Birleşmesining agzalarynyň döwrüba ýylaçyşgany toplumynyň açylyş dawratyna gatnaşdy. Şeýle-de döwlet başlygynda gatnaşmagyna sanly ulgamar gary ýurdumyzyň ähli welaýatlaryna urulan täze ýylaçyşganlar açylyp uranylmagy berildi. Paýtagtymyzyň halkara howa menzilinden hormatly prezidentimiz Dikuçorda Ahal vilayatynyň Qaky tarabyna tarap ugrady. Asalymdan döwlet başlygymyz Qaky tarabynyň çägini Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeşler Birleşmesiniň agzasy Oğuz ýol hojuluk jemgyýeti tarapyndan gurulan täze döwrewap ýylaçyşgany toplumynyň açylyp ulanmagy berilýän ýerine geldi. Bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni mehriban arkadagymyzyň taýsy tagallalary netijesinde garaşsyz bitarap Türkmenistan dünýäniň iň durnukly üsýan döwletleriniň hataryna orny pugtalandyrýar. Bu ýurda bilen sepkitlere getilmeginde ykdysadyň huzursy gamyna amala aşyrylýan özgertmelerden ruhlanyp dähmet çekýän telekeçleriň hem münasip goşandy bardyr. Hormatly prezidentimiz dawarly ýagdaýda ýylaçyşgany toplumynyň toý bagyny kesdi. Assalamu alaikum, şungur hormatlanan berent mertebeli prezidentimiz. Assalamu alaikum, edil watandaşlar, hormatly dawara gatnaşyjylar. Hormatly prezidentimiz, şugun sizin gatnaşmaňyzda Ahal welaýatynyň Qaky tarabyna, şeýle hem ýurdumyzyň welaýatlaryny döwrewap ýylaçyşganalaryň ulanmagy berilmegi, bedew batly watanymyzyň durmuşyna şöhraty wakadyr. Türkmenistan parakatçılığın ve inançman vatanı yılının toy şartlarını arttıryan bu tarihi vakalar münasibetli. Kahraman arkadağımız sizi hem de davara katnaşıcıları tüy sürökten kutlayaz. Halkımızın bahtiyar durmuşu, yurdumuzun gülle vesme uğruna alıp barayan devletli işlerimiz için arkada prezidentimiz size alkışlar aydiyaz. Canınız sağ, ömrünüz uzak, berent maksatlarınız hem işe rovaç olsun, çungur hormatlanayan belent mertebeli prezidentimiz. Hormatly dawara gatnaşyjylar, edil watandaşlar. Häzir dawaramyzda çykyş etmek üçin garaşsyz baky bir tarap Türkmenistanyň çuňur hormatlanýan belent mertebeli prezidenti hormatly Gurbanoğlu Berdimuhammedow uly hormat bilen söz berilýär. Hormatly dawara gatnaşyjylar, edil watandaşlar, Berkara döwletiniň bagtyalyk döwründe ýurdumyz syýasy, jemgyýetçilik, ykdysady we medeniýet taýdan uly ösüşleri başdan geçirýär. Millet saadetynyň ähli puwdaklaryny ýokary dekbinde bilen ösürmek boýunça giň meşhurly maksatnamalar, işler amala aşyrylýar. Garaşly ýurdumyň ähli ýerlerine döwrewap öýrümçilik we medeniýet duruş maksatly deskalar ýygyderli gurulyp bulanmaga berilýär. Dünýäniň ösen döwletleriň hem täze tehnologiýalary, Alman hem teknikanyň iň soňky gazananlary öňümçiligi giňden ornaşdyrylýar. Müňlerçe täze iş orunlary döredilýär.
alıp barlayan bir işler olsa yurdumuzun iktisadi kuwwatyny ýedirildi. Ýokurlanýanyny görkezip mehriban halkymy ýaşaýyş durmuş şertlerini düýpli gowlanýanyny şaýatly edýär. Şonuň bilen birlikde yurdumyzyň ykdysadyýatynyň ähli puduklaryna fan elektron ulgamy giňden ornaşdyrylýar. Hususy öňüjler tarapyndan gurulyp ulanmaga berilýän fan elektron ulgamy arkaly dolandyrýan döwrewap öňümçilik kärhanlaryň fan hem barha köpelýär. Biz Türkmenistan parahatçylyk we anlaşmak watany ýylyna edip ýarymyň garaşlygyň sany 30 ýyllyk nasibetli onlar şeme täze döwrewap desalary işe girmegi meýilleşdirýär. Hem şun vilayetlerimizde döwrewap tehnologiýalar ornaşdyrylan gök önümler yetiştirýän iladyşhanalaryň hem bir wagtda artysyny dawraly ýagdaýda açyp ulanmaga berýär. Bu önümçük desalary ahal vilayetynyň Hakyň ak buğdoý taraplaryny Balkan vilayetynyň Türkmenbaşy şäherinde, Daşoğul vilayetynyň Göýeregli, Lewap vilayetynyň Çärjew, Mary vilayetynyň hem Takarça etraplaryna gurulyp olaryň umumy meýdany 35 hektara barabardy. Tenagatçylyk hem telekeçiler birleşmesiniň agzalary tarapyndan gurulan bir ýyladyşhanalar ýylla 8750 tonna gök hem önümleri öňürmäge niýetlenenler. Härki zaman tehnologiýalar we su taşytlaýjy ulgamlar hem ornaşdyrylan ýyladyşhanalar işe girilmegi bilen 400 oğlu hem täze iş ornlar hem dörediler. Hormatly dawara gatnaşyjylar. Biz ýurdumyzda alyk üçünçülüğini putulandyrmak, o huzurluğuna geçirilen özgürtmeleri hasa kämilleşdirmek. Burada hem işleri döwrep usully gurulmak we pudu hususy öňüjlere giňden hem çekmek goýunça maksatnamadan işler alyp barýar. Hususy öňüjler üçin o huzurluk eklenlerini hem ösürip yetiştirmek goýunça ýürüýte yer gazanalaryny ýygyderli döredýär. Näçe bilşiňiz ýaly o huzurluk iqtisadiyatda esasy ornanyň birini eýelýär. Pudokda öndürülen dürli görnüş önümler ýurdumyzda alyk bolşulugyny döretmekdir. Senaat kärhanalarymyzda gymmatly çiğ mal nüpçün etmekdir. Şeýlem onuň özümizden artýan bölegini daşarky bazarlara yerlemekdir. Ol hem ähmet eýe bolýar. Şoň bilen bagda dowlatyň tarapyndan o huzurlugyny ösürmek. Onu maddi nizamyň binýanyň ýygydy pulturlurmak. Şeýlem pudokda hususy öňürjüleriň paýyny artdyrmak we döwrewap önümçilikleri döretmek üçin hem uly meşhurda maýa goýumlary çekmek goýunça giň gerim işler anyp barýar. Biz bulardan maksada ýurdumyň o huzurluk önümlerini, öňürjülerine dünýäniň öňde barjy döwletleriň ýokary öňürjülükdi tehnikalaryny hem gurallaryny önümçilik kärhanalary üçin döwrewap enzamlary satan almaklary hem de öňümçiligi öňde barjy tejribeli we tehnologiýalary giňden ornaşdyrmaklar üçin hem ähli mümkinçilikleri döredýär. O huzurlygyny iş alyp baran hususy öňümçilik üçin amatly şertler döretmäge olaryň maliýet taýdan gollama hem mühim ähmiýet berýär. Şu maksat bilen onlara yeňillik hem bank kararlary berilýär. Bir işlerin durmuşa geçirilmeli. Hususy öňürjülerimiz tarapyndan ýurdumyzda alyk önümden käme. Şo sany gök, bakça, miýe we beýlik önümden öňürilýän meşgullygyny ýygyderler artdyrmak. Döwrewap önümçilik kärhanalardyr, ýyladyşhanalary döretmäge amatly şertler üpçün edýär. Alyk bolşulugyny hasa pultulandyrmaga, bazar gatnaşyklaryny we işe uğurluğu ösürmäge, eksportda niýetlenen önümden meşgullerini artdyrma, giň mümkinçilikleri döredýär. Döwletiň tarapyndan döredilen şertleriň netijesinde hususy pudok
milli iqtisadiyatymyzyň dürli gularyny hem barha giň orun alýar. Döwrewap kärhanlaryň ýygyderle gurup işem girme bilen içerki we daşarky bazarlarda ýerlenýän önünden görnüşleri hemde meşhurlary barha hem köpelýär. Ýurdumyň senagatçylar we telekeçiler birleşmeniň agzalary öýlerini berilýän döwlet gulawyndan netijeli peýdalanyp gyýyt hem döwrüň üçin döwrewap ýyldyşxanalar 400 hektardan gowrany gurup işe girdiler. Şeýlepdi. Häzirki wagtda daşar ýurtlardan getirilen gök önümler düýpli adal. Geçen ýyl senagatçylar hem telekeçiler birleşmeniň agzalarynyň hem ýetişdirilen 37.750 tonna pomidory daşary ýurtlara eksport edildi. Bu bolsa şondan öňkü ýyllarna deňeşdirilenine 70 götürüm köpdür. Hem şuýlyň 2 aýyna bolsa 16.000 tonna ter pomidor beýlekim döwletlere iýerildi. Şeýlepdi. Huzury telekeçilerimiz daşary suwda gatnaşyklaryň bir härki zaman usullaryny el almak bilen suwda ykdysady gatnaşyklaryny ýygyderli giňelip täze hyzmatdaşlary we bazarlary açýarlar. Bu bolsa ýurdumyzda önümçilikden köpelmeýäne maýa goýum terişlerlerini öýleşdirip täze kuwwatlyklaryň hem dürüdilmeýäne güýçli itergi berýär. Hormatly davara gatnaşyjylar, hormatly adamlar. Ýurdumyzda 2019-2020 ýyllarda durmuş ykdysadyny ösürmegiň prezident maksatnamasynyň baş wezifesi ykdysady ötüşi hil taýdan täze derece çykarmakdan awaratdyr. Raýatymyzyň ýaşaş durmuşynyň hilini dünýäniň ösen ýurtlaryň derejesine ýetirmek. Adam maýasynyň ötüş derejesini hasem ýokarlandyrmakdyr. Prezident maksatnamasynyň we hem sebitlerin maksatnamasynyň durmuşy geçirilmegi ýurdumyzyň mundan beýle hem depini ötüşini üçin etmek hem täze iş orunlaryny açmagy şert göreder. Iratyň durmuş taýdan gowralygyny berkitip, ýaşaş durmuş şertden hasa oglandyrmagy gönükdirler. Nowatda hem adamlar ätmäge mümkinçilik berer. Häzirki döwürde azy gowsuluny üçin etmek hem o hozurlygyny durmukly ösürmek öýle mühim wezifelerin biri bolup durýar. Şoňra da ýurdumyzda azyk bolşulygyny berkitmek, böýümniň hem narhlaryny durnukly saklamak, agrar hem gatnaşyklary kämilleşdirmek goýunça ýygyderli işler alyp barýar. Malraçlykda, ussulukda, karançylyk produktoryny hem täze huzurlukda döredip, döwrewap önümçilikden hem düýbi tutulýar. Burada kabul edilen we amala aşyrylan maksatnamalaryň hemde meýenlemelerin çäklerini gurulýan kärhanalaryň, dehsalaryň hem binalaryň ulanmagy berilmegi netijesinde müňlerçe täze iş orunlary döredilýär. Biz ýurdumyzyň sebitlerini öýündirji güýçlerini we önümçilik hem gatnaşyklaryny dol hem derejede ulanmagy baş maksatlarymyzyň hem hatlaryna goýýar. Şoň hem wagtda ulaýatlarymyzy ykdysady taýdan toplumlaryň ösürmek şol siýasatyň işin gurany urýar hemde bu urdaky işler maksatnamalaryň esasy alınıp barýar. Ýurdumyzyň ähli ulaýatlaryny şular ýaly öýrümçilik dehqanlaryň giň gerim bilen gurulyp bagtyar halkymyň hyzmatyna berilmegi Türkmenistan parahaçylyk we anlaşmak watan diýip bolan eden ýylla hadam aýratyn many mazmuny eýe bolýar. Ýurdumyň garaşlygynyň şany 30 ýylyň hem bayram edilen şu ýylna ata watanymyz hakykat ýüzünde parahaçylyk we anlaşmak mekanyna ýewrilýär. Bu bolsa edil ýarmada. Asuda durmuşyň, erkin rahmetin depkinli ötüşüň dawalanýanyň hem aýdyň suwutnamasy. Bu hakykat biziň ykdysady ötüşlerimizde ýynatyň ýaşaýy durmuş hem derejesinde barha ýokarlanmagyna
güllebesen bir karar vatanmada halal zahmet ul hem sarpa goýulýanyna öz aýdyn beýanyny tapýar. Biz döwlet adam üçindir diýen taglimatdan ural halkymyň ýaşaş derejesini ýokarlandyrmak. Iratyň durmuş taýdan gowralygyny üpçün etmek önüktirilen netijeli çäreleri durmuşa geçirmeli. Mundan beýlekde dowam etdirer. Hormatly adamlar. Mentedi ulatlarymyzda döwrewap ýyldysxanaryň asyl ulanmagy hem berilmegi bilen tüýsürekden utdaýar. Size bir can salyp awdan hem bagtyar durmuş täze hem ýyldysxanalaryň işgärlerine bolsa ol hem zähmet üstünliklerini arzu edýär. Sağ olun. Şuňur hormatlanýan berent mertebeli prezidentimiz, hormatly dawara gatnaşyşlar. Häzir sanly ulgam arkaly gönara gatnaşykda Ahal welaýatynyň Akbuğda etraby. Bu etrapda gurulan ýyldysxananyň ýolbaşçy Serdar Ýewjanowa söz berýär. Assalamu alaykum hormatly arkadag prezidentimiz. Garaşyz baky betarap ýurdumyzy, arkadag prezidentimiz. Siň ýolbaşçylygyňyzda telekeçiler dörejilikli işlemegi, önüm öndürmegi, öndürülen önümler dünýä wadaryna çykarmagy, döredip berýän giň mümkinçilikleriniňe köp sag bolsun aýdýar. Gahryman arkadagymyz, siziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak, il ýurt bähbitli, döwlet ähmiýetli işleriňiz elmidama rowat bolmagyny tüýsürekden arzu edýär mehriban prezidentimiz. Berqarar durutmadan bagtyarlyk duruna gahrymanlar kydamydan taýta taýlalar bilen halkymydan ýaşaýyş durmuş derejesy ýygydaly ýokurlanýar. Arkada prezident bilen alyp barýan ady hukuklyk syýasatynyň şäklaryny halkymyzy ekologiýa taýdan arasy ady urunlar bilen elýetar bahadan üpşünilýär. Eksportyň mukdaryny artdyrmak, importyň oruntusyany önümleri öňürmek baradaky döwlet maksatnamalaryny amala aşyrmak üçin ýurdumyň telekeçleri özlerini dürülip berilýän mümkinçiliklerden ýerlikli peýdalanmak arkaly işe gatnaşýarlar. Ýylda 500 tonna pomidor önüminiň dürli görnüşleri önürilip, önümleri daşary ýurtlarda eksport ediler. Ýyldysxananyň şäherlerini ornaşdyrylan iştirhanada öz tebigatymyda uýgunlaşan işlerleri ösürip ýetişdirmek üçin de aýratyn uly ünsürler. Arkada prezident bilen owy hojulyk önümünejlerini alyp berýän döwrwap teknikalar bilen teknik binýada kämilleşýän bu ýyldysxanamyzda önümünň tehnologiýalary ýygydaly öwrülýär. Türkmenistan parahatçylygyň we anşmagyň watany ýyranda ýurdumyzy mukaddes garaşdyrmadan 30 ýyllygyny uly dawralar bilen bellemege taýýar görýär. Bu taryhy güni açylyp onurmagy berilýän ýyldysxanada önürjek göwürümler bolsa, halkymyzyň bereketli toý taşagynyň nazamatyny hasam artyrar. Şuňur hormatlanýan berent mertebeli prezidentimiz,
Edil watandaşlar, hormatly dawara gatnaşyjylar. Ine bolsa Balkan welaýatynyň Türkmenbaş şäheri sany ulgam arkaly göne ara gatnaşyga çykýar. Türkmenbaş şäherinde gurulan Ýyladyşhananyň ýolbaşçysy Sapar Durdy nadly we söz berýär. Assalamu alaykum, hormatly prezidentimiz, mehriban arkadaşlarymyz. Siz hususy pudogy ýurdumyzyň altyn gazynasyna deňäp, bizi belent maksatlara ruhlandyrýarsyňyz. Sizin taýsy tagallaryňyz netijesinde gurulan dünýä ülümlerine laýyk gelýän Ýyladyşhanalar ýurdumyzyň eksport mümkinçiligini hasta artdyrar. Gahrman arkadaşlarymyz, sizin kiçi we orta telekeçiligi östürmäge döredip beren giň mümkinçilikleriňiz üçin köp sag bolsun aýdýar. Goý sizin halk mähfiyetli, ýurt ähmiýetli tutumly işleriňiz elmidam rewaj alsyn. Janyňyz sag, ömrüňiz uzak, belent başyňyz hemişe aman bolsun. Getiriyor halkına devletli işlerine de sağ ol arkada. Bugünleri diğer bugün halkına devletli işlerine de sağ ol arkada. Türkmen taşağına bedeğim olan insan sağlığına Ýyladyşhanadan ötüp boy alan niwe ölümleri, ölümleri. Savol arkada, savol arkada, İzleyen işini savol arkada, savol arkada, savol arkada, İzleyen işlerini de savol arkada. Arkada şöhret, arkada şöhret, arkada şöhret. Berqarar döwletimiň bagtýarlyk döwrüne gahryman arkadamyň ýolbaşçylygyna türkmen halkynyň dünýä ünlülerine laýyk gelýän şertlarda ýaşamaklary, hemen bazarlamydan bolelin önümlerden üçedilmek üçin ähli şertler hemem mümkinçilikler döredilýär. Türkmenistanyň telekeçleriniň hemem senagaçlarynyň durmuşyny altyn halklar bilen ýadalan şuny Balkan welaýatynyň Türkmenbaş şäherine döwrewat tehnologiýalar ornaşylan göýük hememe miýwe ürünleri ýetişdirilen Ýyladyşhana ulanmagy berilýär. Ýyladyşhanada ýylda 1 hektardan 20 tonadan 50 tonna çenli göýük hememe miýwe ürünlerini ýetişdirmek meýilleşdirilýär. Bu Ýyladyşhanada pomidorlaryň ödüllü ürünleri ýetişdirilip, hatyrlary diňe ýurdumyň içerki suwdan kotlaryny ýerleşdirilmän eýteme daşary ýurtlarda eksport edilýär. Çerede täze Ýyladyşhanada 20 euro iş orunlary döredilýär. Gahryman arkadamyda ul sag bolsun aýdýar. Goý siziň halk bähriýetli, ýyl ýurt ähmiýetli alp barýan tutumly işleriniz elmidam rewaj alsyn. Janyňyz sag, ömrüňiz uzak, belent başyňyz hemişe aman bolsun. Gahryman arkadamyz, hormatly dawara gatnaşyjylar, hormatly watandaşlar. Ýurdumyzyň guraýatlaryna döwrewap Ýyladyşhanalaryň açylış dawaralary dowam edýär. Sanny ulgam arkaly göni ara gatnaşykda Daşod welaýatynyň Göýrekli etraby. Bu etrapda gurulan Ýyladyşhananyň ýolbaşçysy Maksat Gurban Nurdiýew söz berýär. Assalamu alaykum, gahryman arkadaşlar. Hormatly prezidentimiz, siziň taýsy tagallalaryňyň netijesinde ýurdumyzda hususiýetçilik ösdürmäge we telekeçilik işlerini meşgullanmaga giň mümkinçilikler döredilýär. Biz telekeçilere döredip beren şeýle mümkinçilikleriniz üçin size çäksiz sag bolsunlaryny aýdýar. Arkada prezidentimiz, siziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak, tutýan tutumly işleriňiz rewaj bolsun. Mehriban prezidentimiz. Mezgeni balkın, size alkış aydar halkım. Uluk yaşa arkadamız.
Berqarar döwletimiziň bagtyrlyk döwründe hormatly prezidentimiň ýol başlygyny Türkmenistan döwletimizde bolup geçen taryhy wakalary dünýä jemgyçiligi giňden gollaýar. Ýyllyk kuwaty 1400 tonna barabar bolan beýleçkanda 50 uray täze iş ornlary dürdülip, ýylaçkanyň kuwatynyň ýyllyk, şeýlelik derejesi kompýuter enjamlarynyň üstünden amala aşyrylýar. Şeýle pomidor nahallaryna suw dökün kememi beýleki gerekli minerallar ýürüýte ulgumlyň üstü bilen qadaly berilýär. Gahrman arkadaşymyz, size şeýle döwrübap önümçiligi ýoly goýmakda döredeni giň şertleňiz üçin ähli telekeçiler bir hatarda daşugur raýatynyň hususiyetçileri uly sag bolsun aýdýarlar. Mehman arkadaşymyz, siziň janyňyz sag bolsun, işleňiz hemişe rowaj alsyn. Şuňur hormatlanan berent mertebeli prezidentimiz, edil watandaşlar, hormatly dawara gatnaşyjylar. Häzir Libap welaýatynyň çärje wetraby sanly ulgam arkaly göne aragatnaşyga çykýar. Açylış dawramyzda çärje wetrabyna gurulan ýyly dyşganyň ýolbaşdy Begen Şary we söz berilýär. Assalamu alaykum Gahrman alkadağımız, alkadağ prezidentimiz. Sizin parasatly başçylygyňyzy ajaýyp zamanda ýaşaýan uýsançly halkymyz şanly wakalyň şaýady bolýar. Watanymyzyň hususy podokem garaşdyrynyň şanly 30 ýyl toýuny ulus sowgatlar bilen barýar. Sizin gollawyňyz bilen täze ýylaçganymyzda işlemek, bol has almak üçin ählamatlikler döwedildi. Alkadağ prezidentimiz, sizin halkymyzyň şuny ýaxty geljegi üçin edýän taýlaryňyza jogap edip, mundan beýlegem ihlasy rahmet çekşeginde inandyrmaga ruhsat bermeňizi sizden haýyş edýär. Sizin janyňyz sag, ýaşyňyz uzak, berent başyňyz aman bolsun Alkadağ prezidentimiz. Toprağım var, bereketim, bahtım var. Rızkal bereketli zaman arkada. Yollarımız bakı devam arkada. Akbatanı halkımızın ak yolu. Bir tanrımını halkın akvali. Devletli dövrümüz bahtın ikrari. Rızkal bereketli zaman arkada. Yollarımın hakkı devam arkada. Sanırım bilen dünya açılıyor. Yılı dışanalar rızkal içilyer. Doyar desirhanlar nurlar saçılıyor. Rızkal bereketli zaman arkada. Yollarımın hakkı devam arkada. Arkada aşağı, arkada aşağı, arkada aşağı. Türkmenistan parahatçylygyň we ynanşmagyň watan ýyly şany garaşdyrmadan 30 ýyl münasibetli bayramçylyk dawradana besenýär. Gahrman arkadaşymyň döredýän ul mümkinçilikleriniň netijesinde Türkmen telekeçiler tarapyndan bugünkü gün ene toprakdan bol hatyr öňürlýär. Libap welaýatynyň çärje wetrabynyň şäherinde Altyn Bürgüt hususy kärhanasynyň 21 hektarda ýerleşen Döwrbab ýylaçkany urgamam we taryhy ünü açylyp ulanmagy berilmegi Türkmen halkynyň toý dawarlarynyň üstüne getirýär. Türkmen telekeçilerini döredip berýän şeýle mümkinçilikler üçin Gahrman arkadaşymyza uly sag bolsun aýdýar. Oy hormatly prezidentimizden jany sag, işleri hemişe rowaj bolsun. Gahrman arkadaşymyz, gaderli açylış dawratyna gatnaşyjylar. Ine bolsa sanly ulgam arkaly göne aragatnaşykda Mar welaýatynyň Sakarçaýa getraby. Bu etrapda hem Döwrewap ýyly dyşgany gurulup ulanma berildi. Ýyly dyşganyň ýolbaşdy Badargella Ataýewa söz berilýär. Assalamu alaykum belent mertebeli prezidentimiz. Siz bagtyar zamanamyzda ýurdumyzyň hususy pudawyny etdirmäge ulun berýärsiňiz. Türkmen telekeçilerine giň ýol açyp, ýygy derli golluk hemayet berýärsiňiz. Berýän
golluw himayetleriniz üçin size çäksiz alkışlarynızy aýdýar. Gahryman arkadaşymyz, sizin janyňyz sag, ömrüňiz uzak, tutumly işleriňiz hemişe rewat bolsun. Güneşli diyarın bakcası dağıtlı, dağday ağ altının gallı harmanın, kuvat berýär arka dağın gollugy, dayhanlarmız sizin bilen arkada. Devletim der karar, devrim baltıyar, arka dağın adını yolu bile. Yurdumuz yetiştin yetişe var ya, arka dağın adını yolu bile. Baltıyara milletlerin akbari, rovaşanıp artar yurdun ikrari. Çekyat vatan mıdağları, arka dağın adını yolu bile, arka dağın adını yolu bile. Arka dağı şokra, arka dağı şokra. Berqarar döwletimiň bagtýarlyk döwrüne hormatly prezidentimiz telekeçleri ýurdumyň altyn gadnasy diýmek bilen telekeçlerin kimem senagatçyň işleriniň üstünlikli amala aşmagyna badarlyk berýär. Gahryman arkadaşymyz, sizin hususy ulgamyň ornuny ýokurulmak barada edýän aradalaryň netijesinde dürdürýän mümkinçilikler hemem şertler üçin uly sag bolsun aýdýas. Mehriban arkadaşymyz, sizin janyňyz sag bolsun, işleriňiz hemişe rowaj alsyn. Şuňur hormatlanýan berent mertebeli prezidentimiz, edil watandaşlar, hormatly dawara gatnaşyjylar. Häzir bolsa Türkmenistanyň senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň başlygy Döwran Hudaýberdiýew söz berýär. Gahryman arkadaşym Türkmenistan paraçylygyny ynanşmaň watan ýylynda ine bugunky gün şanly wakanyň şaýat bolup durdy. Gahryman arkadaşymyz, siz bugun Ahal welaýatynyň Mahmal ýaýlasyna gelip yurdumuzda gurulan 6 sany döwre wap ýyla çykanynyň açylyşyna ak pata berdiňiz. Türkmen telekeçleriniň başyny göge ýetirýär. Gahryman arkadaşym, siz bize işlemäge, döretmäge, gurmaga ähli mümkinçilikler döret berýärsiňiz. Gahryman arkadaşym, yurdumuz bugunky gün ähli ugurlarda uly ötüşlere eýe bolýar. Hormat prezidentimiz yurdumuzda alınıp barlayan uly ötüşlere Türkmen telekeçleri hem ýakyndan gollaw berer. Bu berilýän gollawlaryň arkasynda hormat prezidentimiz sizin ýakyndan gollawlar bermeňiz, ähli mümkinçilikler döret bermeňiz netijesinde bolýar. Şeýle derejede döwre wap ýyla çykanyň gurup berýändiňiz üçin, şeýle uly mümkinçilikler döret berýändiňiz üçin ähli Türkmen telekeçleriniň işewerleriniň adyndan hormatly arkadaşym size köp sag bolsun aýtmaga ruhsat ediň. Ahmarkan sizin başyňyz dik, janyňyz sag, ýyl ýurt wäkbetli, bütün dünýä ähmetli alyp barýan ilmi dama rowaj bolsun. Soňra hormatly prezidentime de bir ýerde ýaýdanlandyrylan sergiň sinledi. Sergide ýurdumyň telekeçleriniň we hyzywsy öňüm öndürjileriniň öňdürýän dürli görnüşli öňümleri görkezildi. Bir karar döwletimiň bagtýarlyk döwrüne mehriban arkadaşymyzyň ýedigderli tagallalary netijesinde ýurdumyzda döredilen mümkinçilikleriň esasyna hyzywsy işgörlügiň käýerhanlary möhüm durmuş wezipesini çözmäge we şeýillikde ýylatyň işlen öpçünçilik meselesiniň amal edilmegine ýardym berýär. O senagat toplamyna azyk we gaýtyn işleýän senagatda ýürütilýän Türkmenistanyň senagatçylar we telekeçler birleşmesiniň agdalarynyň alyp barýan işleri sergide giňden beýan edilýär. Bir ulgamyň käýerhanlary ýurdumyň azyk bolşugyny berkitmäge münasip goşunt goşýarlar. Şeýle ähmetli işler alyp barýan käýerhanlaryň gatarına häzirki serge gatnaşlary, hyzywsana erkin, termiýeler, ýigit hyzywsy öňüm öndürjiler görkezip bolar. Olaryň sergi diwarlyklaryna Türkmenistany öndürilýän dürli meýwe önümleri, şol sanyna alma, erik, şeýtdali al önümler, şeýle hem gög önümler, däniçige degişli meş, mekkejewen, buğdoy, soýa önümleri, pomidoryň dürli görnüşleri görkezilýär. Sergi bilen tanışyň barşyna hormatly prezidentimiz ýigit hojuluk jemgyýetiniň alyp barýan işler bilen gyzyklandy. Assalamu alaykum hormatly arkadaşlar. Şahadyňyz düşündi bolsun. Hormatly arkadaşlar, siziň berýän ýyň gollawlaryňyň netijesinde telekeçiligi giň ýol açylýar. Biziň ýigit hojuluk jemgyýetimizde 34 hektardan ibarat bolan
döwrewap ilazxanany gurup berdiňiz. Sizin gymmatly taglimatlaryňyza esaslanyp hojalyk jemgyýetimiziň ilazxanasynda işler sany ulamaly alınıp barylýar. Her bir işgär özüniň tawsyrlyklaryny, alyp barýan işlerini sany ulgama girizmek bilen ol ýerdäki bütün işgärler maglumatdan dowamly online görnüşde habarly bolup durýarlar. Ilazxanamyzda 450-den gowrak işgär rehmet çekýär. Ilazxanamyz 3 bölümden ibarat bolup öndürilen hasyllar dasar ýurtlary eksport edilýär. Öndürilen prototundan başlap soňky sarp edilýär dasar ýurtlara barýan çabalyň aralygy biz sanly ulgamyň üstü bilen gödekçilikde saklaýarys. Telekeçeýiniň belleşýäli ilazxananyň ähli öýrümçilik işleri ekini ösürip ýetişdirmekden olary bazarlara ýerlemek derejesine çenli ähli işler sanyl gomarkaly dolandyrylýar. Onuň çäklerine ilazxananyň ýyllyk we çyýrlyk derejesi, ekinleriň hasyllygy, hasyl ýyňalýan pursatlar, taýýar bolan öýünleriň ulaglary ýüklenip, olaryň içerki we daşarky bazarlara uradylşy, öýünimiň ýerleştirilişi baradaky maglumatlar online tertibinde merkezleşdirilen duranuş ulgamyna gelip gowşýar. Şeýle ýagdaýlaryň derejesi baradaky habarnamalar ýetişdirilen ekiniň bazarlarda ýerleşdirilmegi bilen baglanyşly meselleri öz içine alýar. Şeýlekem daşar ýurtlaryň bazarlarynyň ýagdaýy içgin öwrenip, ýetişdirilen hasyl beýikli hadaplanýan bazarlara uradylýar. Bu bolsa ilazxananyň işiniň netijeli häzete eý bolmagyny, toplumlaryň girdejliginiň ýoklanmagyny üpçün edýär. Hormat prezidentimiz ilazxananyň işine sanyl gomyň ornaşdyrylmagynyň ähmiýetlidigini belläp, şunuň ýaly mümkinçilikleriň ösdürilmeligini, täsir tehnologiýalar arkaly ýurdumyzyň ilazxanalarynyň arasynda online aragatnaşyklarynyň ýoly goýulmalygyny, şeýlekem tenagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň merkezi idarasyna ýurdumyzyň ilazxanalarynyň ýagdaýy baradaky habarnamalaryň gelip gowşmagyny üpçün edýän tehnologiýalaryň ornaşdyrylmalygyny aýtdy. Hemde telekeçe işine üstünlükleri arzu etdi. Serginin çäklerine miweli ülke hyzywy kärhanasynyň et, süýt, miwe, göýük bakça öýünlerini saklamagy niýetlenilen 1000 tonnalyk soğutucu ammary gaýtadan işleýän kärhanasy we beýlikler görkezildi. Büyük kärhananyň sergi bölüminde hyýar, badamjan we beýleki göýük öýünler, ýeralmanyň we tohumlyk ýeralmanyň görnüşleri görkezildi. Mundan başga-da büyük hyzywy kärhana köpügürli adyk öýünlerini we ýeralmadan dürli öýünleri öňürjek öýünçük toplamynyň gurulşygyny alyp barýar. Doganlar ýyldy hyzywy öýünme öňürji bolsa, tüýjü köke öýünlerini görkezdi. Terge gatnaşýan Nurly Meýdan daýhan hojalygy towuk etlerini, ýumurtga we şoňa meňdeş degişi öýünler görkezdi. Nurly Meýdan daýhan hojalygy ýurdumyzda ilkinji gedek inkubasiýa gutçylygy boýunça taslamany durmuşa geçirdi. Bir taslama broiler towugyny we ýumurtkany tenagat öňümçiligine çykarmaga mümkinçilik berip, ulgamda ulanýan tehnologiýany peýdalanmaga kömek edýär. Büyük hojalyk Balkan vilayetiniň bereket etrawyna odul daşar ýurtlardan satyn alynýan mallar üçin iýimleriň öňümçiligini özleşdirdi. Hormat prezidentimiz sergide görkezilýän öňümler bilen tanışyp, ýurdumyň telekeçleriniň eksport uğurlaryny artdyrmak, şonlukda halkara logistika, marketing mümkinçiliklerini işin öwrenmek meselelerine mühim ähmiýet berilmeligini bellädi. Bu babatda degişi ýolbaşlara birnäçe anyk taşyklar berdi. Döwlet başlarymyza ilazxananyň işine häzirki zaman özüň tejribesini ornaşdyrmak, tu serişlerini, tygyşaýtlaýjy tehnologiýalary işin ulanmak meselelerining ähmiýetlidigini belläp, bugrun ösdürmegine we burda dünýäniň oňun tejribesiniň öwrenilmegine hemme taraplan we almy esasda çemeleşilmeligini aýtdy. Hemde bu işleri hasy öňe ilerletmek boýunça birnäçe anyk taşyklar berdi. Sergide hasar süýjü köke öňümlerini öndürýän kärhanasynyň öňümlerini, Nur tebiği öňümler hojalyk jemgyýetiniň dürli öňümlerini, Noş hyzywy kärhanasynyň öňümlerini görmek boldy. Terge gatnaşlaryň ataryna ýylatymyz tarapyndan günnelik durmuşda olanýan dürli öňümleri öndürmek üçin meşgullanýan öňümlerimiz öňümler çykarylypdyr. Olaryň ataryna Çınar, Teday, Yunus, Akkar, Bagdan hyzywy kärhanalary görkezip bolar. Olar degişilipde dürli şiireli içkileri, doňdurmalary, çigit, pisse, şekersiz sakkaç, tüýjü köke öňümlerini, hozdan, pisseden gury öňümleri öndürýärler. Giňerimli serginiň dowamyna bir bereketli öňümler görkezilip, munyň özi ýurdumyzyň adyk bolşagynyň üpçün edilmegine uly orun eýilýändigini aýdym ýüze çykarýar. Şeýlekem sergide öňümleri gaplamaga, salmaga, ýerleşdirmäge niýetlenilen dürli görnüşli torbalary synlamak bolýar. Bir öňümleri 7 dogan nur hojalyk jemgyýeti öndürýär. Bazı iqtisad şertlerine şeýle öňümleri de ýokary istek bildirilýär.
Meywe suwlarynyň, şiirleriň we içkilerin dürli görnüşlerim sergide yerleşdirilipdir. Bir önümleri önürji arçalyk gyzygy kärhanasy inni bir näçe ýyllardan bäri ýokary hilli önümleri bilen uly awraýdan peýdalanýar. Şeýlekem sergide beýleki önüm önürjiler bilen birlikde bolelin, ak toprak, günözlük, çölgämsi hojuluk jemgyýetleriniň önümleri görkezildi. Olaryň önümçük kärhanalaryna et we et önümleri, çöklatyň dürli görnüşleri, süýt we süýt önümleri öndürilýär we halkymyza getirilýär. Şeýlekem terginiň çäklaryna halk marketem öz öndürýän önümlerini görkezdi. Ma'lum bolşaly milli ykdysadymyzyň möhüm pudagy bolan owagyjylygynyň hemme taraplaryn ösürmegi hormatly prezidentimiziň alyp barýan döwlet siýasatynyň möhüm ugurlarynyň biridir. Bu ýolgamda amala aşyrylýan düýpli özgertmeleriň hemde kiçik we orta teleketçige hemme taraplaryn gollap görülmegi netijesinde halkymyzyň abadan durmuşynyň özüne bolan azyk bolşugyny hassa üpçün etmekde uly üstünlikler gazandy. Däniçilik we paýtaçylyk bilen bir gatarda häzirki döwürde mallarçylyk, guşçylyk, gög kirançylyk, meýweçilik, üzümçilik, bakçaçylyk, barçylyk pudagy işiň ornaşdyrylýar. Şeýlekem tergide Türkmenistanyň Owagyjylyk we Daşgurçylyk goramak ministrligi tarapyndan öndürilýän önümleriň dürli görnüşleri bar. Gög meýwe, bakça, gawun garpaz, her hili şiirli içkiler, gaprynyň hemde duýda ýatyrylan önümler gözüňi dokundurýar. Hormatly prezidentimiziň berýän ýygyderli gollagy, döwletiň husus teleketçiligi ösürmek üçin döredýän amatly şertleri türkmen teleketçilerine geljegi anam bilen garamaga, ata watanymyzyň ykdysady kuwatyny pogturandyrmagyň, mehriban halkymyzyň awadançylygyny ýokarlandyrmagyň beýikligine tutan ýerli zähmet çekmäge ruhlandyrýar. Tergi ýurdumyzyň milli ykdysadyetiniň garaşsyzlyk ýyllarynda ýeten bilen sepkitlerine döwleti degişli däl pugdukda durumça geçirilýän ägir turly işleriň aýdyň beýanydyr. Şeýlikde ýurdumyzyň owasynagy toplum bilen birlikde hususy öňü menüjleriň alyp barýan işleri, diýarymyzyň bazarlaryny azyk bolşulygy, o wilayatynyň awadançylygynyň gyşarlyksy ösüşini üpçün edip, hil taýdan täze sepkitlere çykýar. Bu bolsa mehriban arkadagymyzyň başlangyjy boýunça milli ykdysadyetimizi amala aşyrylýan giň göçerli özgertmeleriň aýdyň netijesidir. Soňra hormatly prezidentimiz ýyladyşgany toplumynyň işi bilen tanışyp, onuň injamlaşdyrylyşy, öňümçülük tehnologiýalary hemde bu ýerde ýetişdirilýän göýük önümleriň ýetişdirilişi, olaryň hasylylygy, ýetişýän möhleti, tagamlary bilen içkiň gyzyklandy. Ýyladyşgany toplumynyň ýol başçysynyň gurrun berşi ýaly, bu ýerde ähli öňümçülük işleri awtomatlaşdyrylan hemde kompýuterleşdirilen usulla amala aşyrylýar. Şunun bilen baglanykda owagyjylyk öňümçülüginde ýyladyşganlaryň netijeli häsiýeti edigini bellemekler urdur. Möhümne garamazdan ýylyň dowamynda ter göýük önümleriň hemde meýweleriň ýetişdirilmegi kömekçi hojuluklaryň artykmaşyklarydyr. Ajaýyp tagama eýe bolan ekologik taýdan arasy önümler uly islegden peýdalanýar. Ýyladyşganlarda döwrebap enjamlaryň hemde ýokary netijeli tehnologiýalaryň ulanmagy hasyllygy ýokarlandyrmak arkaly önümçülüň netijeligini epese artdyrmaga ýardam edýär. Bu ýerde owagyjylygyna, şol sanyna tohumçylygy hemde seçkiçilik işine almyň öňdewarjy gazananlaryny ornaşdyrmak üçin uly mümkinçilikler açylýar. Şunun bilen baglykda göýük önümleriň täze görnüşlerini, şol sanyna pomidoryň täze görnüşlerini ýetişdirmek wajyp bolup durýar. Mehriban arkadagymyz ýyladyşgany toplumynda ýerine getirilýän işler bilen tanışyp, bu ýerde ýetişdirilen ekologik taýdan arasynda täze pomidor hasylynyň ýygymyna badylgy berdi. Hemde telekeçe ýurdumyzda azyk bolşugynyň hatda pogturandyrylmagyna munasyp goşunt goşmagy arzu etdi. Hormatly prezidentimiz ýyladyşgany toplum bilen tanışygyny tamamlap, onuň ýol başçysyna meşhur John Deere kompaniýasynyň traktoryny sowgat berdi. Soňra hormatly prezidentimiz hemmelere alyp barýan işlerine üstünlikleri arzu etdi we dawara gatnaşanlar bilen mehirli hoşlaşyp dikuçorda bir ýerden ugrady. Asalymdan döwlet başçylarymyzyň dikuçory paýtagtymyzyň halkara howa menziline gelip gönni. Bugün ýurdumyzyň ähli wilayatlaryna açylyp ulanmaga berilen ýyladyşgany toplumlaryna mehriban arkadagymyzyň sowgat beren meşhur John Deere kysymly traktorlary uly ruh bilenlik bilen kabul edildi. Watanmyzyň garaşsyzlygynyň şanly 30 ýyllygyna beslenen Türkmenistan paragatçylygyň we ananşmagyň watan diýilip iglan edilen ýylda ulanmaga berilen öňdewarjy tehnologiýalar bilen üpçün edilen owasynagy toplumynyň täze desgalary ýurdumyzda azyk bolşugynyň berkitilmegine, daşa ýurtlardan getirilýän haritlaryň orny tutýan önümleriň, önümçülikleriň döretmek baradaky wezipeleriň üstünlikli çözülmegine,
yurdumyzda öndürilýän azyk garytlarynyň bäsleşik okuyuplygynı artdyrmagy, olaryň eksportyny giňeltmäge ýardam berer. Yurdumyzyň 5 vilayetinde bugün ulanmagy berilen ýylaçyxanalarda ösürilip ýetişdirilen hasyl ýüklenilen ulak kerwenleri yurdumyzyň içerki bazarlaryna we daşary döwletlere tarap ýola düşdiler. Bu görnüşler bir karar döwletimizin bagtyarlyk döwründe günden-güni mehriban arkadagymyzyň ýygyderli aladas netijesinde öňüm bolçulugynyň döredilýändiginiň, telekeçleriň netijeli iş alyp barmaklary we ýurdumyzda azyk gowpsuzlygynyň üpçün edilmegi, şeýlekem ykdysadiyetimiziň eksport uğrunyň kuwatlanmagy uğruny edilýän tagallalaryň oňyn netije berýändigini alamatlandyrdy. Yurdumyzyň Daşary işler ministrligine ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça Türkmen Ýapon toparynyň sanly video aratnaşyk ulgamy arkaly duşy geçirildi. Duşy işe häsiýet mahsus boldy. Duşy Türkmenistanyň döwlet daşary ykdysady iş bankynyň hem Sumitomo Corporation Ýapon kompaniýasynyň ýol başlary matnaşlary. Gepeşken başyny hususana we Ýaponiýada öňürlüğüni ýergädýän şeýle awtomobil syndicatynyň Türkmenistana ýetirme bilen bagly degişli meseleler aralyp maslahatlaşyldy. Birlikde ektasamalan netijelerini şolsana Tokyo şäherine ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça Türkmen Ýapon toparynyň 14-nji mejlisine geçirmegiň mümkinçiliklerini seredilip geçirildi. Taraplar Türkmenistanyň hem Ýaponiýanyň arasyndaky anlaşmak hem özara gyzyklanmalyň nazarda tutulmagyna esaslanýan sowda ykdysadyň netijelerine bellep geçdiler. Şeýle ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça hökümet Türkmen Rus toparynyň şäherlerine sowda we maýy goýumlaryna goýuly bermek boýunça ýokary derejeli toparyň 8-nji mejlisine geçirildi. Taraplar sowda ykdysady urda özara hereketler ösdürmegiň meselelerini aralyp maslahatlaşdylar. Şeýle-de Awganystanyň parakaçylyk uğurlary häzirki ýagdaýy meseleleri we çözgütleri atly sanly video aratnaşyk arkaly briefing geçirildi. Briefingiň başynda Awganystana parakaçylyk uğurlary häzirki ýagdaýy hemde onu sürmek mümkinçilikleri, halkara beleleşiginiň we sewitiň ýurtlarynyň parakaçylyk gepleşikleriniň gün tertibiniň derwäs meseleleri boýunça alalaşyň gadanylmagy uğruna tagallalarynyň utgaşdyrylmagynyň ähmiýeti dogrusyna pikir açyldy. Türkmen Türk İşçiler Geňeşiniň birlikdäki mejlisinde hyzmatdaşlygyň meseleleri aralyp maslahatlaşyldy. Bekişdi bedewlemeden we ardaly hünäriň sarpatly hoşallyk maksady Türkmenatlary döwlet birleşigine geçirilip, ol işden häsebesini. Bu maslahat hormatly prezident bilen pudugy üstürmek barada amala aşyrýan işleriniň dawranmasynyň öz bolşy beýany uruly. Şeýle-de Türkmenatlary döwlet birleşigine bekişdi bedewlerimizin we ardaly hünäriň sarpasy atly hoşallyk maslahaty geçirildi. Oňa birleşen hünärmenler, seyitler, atwakarlar, çapyqtywalar hemde ýurdumynyň hususy atşynatlary gatnaşdylar. Ma'lum bolşaýaly hormatly prezidentimiň seyitläp ýetişdiren Akan atly şöhratly bedewiniň nesil dowamatynyň ilkinji at taýynyň dünýä inmegi hemde mehriban akadamynyň asyrly arzulary bilen täze doglan taýçanaga Aşgabat diýip at goýmagy tutuş halkymyň we şol sana türkmen atşynatlarynyň goýun goşuny ganatlandyran bu ýsonçly waka boldy. Maslahatyň dowamyna milli liderimiziň gol çeken permana laýyklykda Türkmenistanyň prezidentiniň diýwanynyň iş doranlyş müdürlüğiniň Hojalyk müdürlüğiniň Türkmenistan prezidentiniň ahaltek açylyk toplumynyň edarasynyň öňümçilik açylyk bölüminiň ulat wakary Halipa Açynaz Nurali Rahimowa Türkmenistanyň halk açynasy diýen hormatly adyň daqylmagy ýurdumynyň açynatlaryny bu ýsonlaryň waka bolup diýip şykshadanlar bu ýsonçlan bellediler. Nurali Rahimov hormatly prezidentimizin tutan ýerli ähmetine beren ýokary bahasy üçin tüýsürekden hoşallyk bildirip, bekişdi bedewlerimiziň dünýä dolan şöhratyny artdyrmagy hemde tohum aýratynlyklaryny kämilleşdirmäge, ýurdumyzyň seyitleriniň mundan meýlekde münasip neslini ýetişdirmäge geljekde de uly goşandyny goşjokdygyny ananyrdy. Maslahatyň ahyrynatnaşlar mehriban akadamyda alkyş hem hoşallyk sözlerini aýtdylar. Hormatly adamlar, indi bolsa ýurdumyň Ulaýtany we paýtaht Maşgabatda 25-nji martda saat 20-den 26-njy martda saat 23-de boljak howa barada. Türkmenistanyň howa maglumatçylygynyň berýän habary bilen tanyşdyryň. Balkan ulaýatyna ütkapýan bir tuwaryp az kim ýagşar ýyldyrym şakma mümkin. Demirgazyk gün ordan teleskopda 8-13 metr ýetýän şemal utar. Howa gecesine 8-13 gradus, gündüzine 15-20 gradus. Kenarya taraplaryna 11-16 gradus maýl bolur.
Ahal ulaýatyny Ütkapyan burtuqawryp demirgazy kulmataran teleskonto 8-13 metr ýetýän şemal utar. Howa gijetini 10-15 gradus gündüzüne 17-20 gradus. Gün orta gün orta taraplarına 27 gradus şeýle maýr bolar. Mara welaýatyna Ütkapyan burtuqawryp demirgazy kulmataran teleskonto 9-4 metr ýetýän şemal utar. Howa gijetini 11-16 gradus gündüzüne 22-27 gradus maýr bolar. Lewap welaýatyna Ütkap ýany burutlyk howawryp ýağşar ýylyrmşakma mümkin. Demirgazy kulmataran teleskonto 9-14 metr ýetýän şemal utar. Howa gijetini 10-15 gradus gündüzüne 21-26 gradus maýr bolar. Daşa welaýatyna Ütkapyan burutlyk howawryp demirgazy kulmataran teleskonto 7-10 metr ýetýän şemal utar. Howa gijetini 3-8 gradus gündüzüne 14-19 gradus maýr bolar. Paýtagyň Aşgabatda Ütkapyan burutlyk howawryp demirgazy kulmataran teleskonto 9-11 metr ýetýän şemal utar. Howa gijetini 11-13 gradus gündüzüne 19-21 gradus maýl bolar. Ýurdum boýunça mart aýynyň 26-syna magnit hadisasynyň durnukly ýagdaýda bolmagy aşylýar. Edil watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümine tolan bölejikleriniň meçhörüniň hadydan 10 motorum artma bilen baglanyşyk. Howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňoýsal täsirleriniň öňünalmak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy. Şeýle hem ýaz faslynda howanyň derejesiniň üýtgeýäniňi nazara alyp, fasla uragy inmegi maslahat berýär. Mehriban ýeşer, bu düzgünleri berk berjay etseňiz, ýylyň islenlik faslynda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlarım, şunun bilen watan habarlary peşinde jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyrlyk döwründe ata watanma türkmenistан ähli babatlarda ötüşleri esenýär. Ähli ötüşlerin ödenine bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam şendir. Hoş sag bolun, edilýär.